Ha, boyçu çomolyawyl mehman elajak etken. Bah, kim geljek gary? Türkmen halk arasında şeýle bir ırım bar. Eger çay içip oturýarkak, käsede boyçu çomolsa, onda bu öýe mehman eljeginiň alamatymış. Käbir adamlar boyçunyň inçe ýolundan geljek mehmanyň hor ýa-da temizligini we uzun kelteligini bilip bolýar diýer. Ardygelde käsedäki çommolan boyçu bir näçe bolsa, onda geljek mehman köp bolmaly. Boyçu ýokarda galkyp gören bolsa we käsäniň düýbüne birden çöküp başlasa, onda mehman yetip gelýärmiş diýerler. Boyçunyň käsäniň içinde aýlanyp başlamagyny, mehmanyň uzak ýoldan gelýänligini görkezden alamat diýip düşünýär. Aýgarat käsedäki çaýda boyçunyň çommalmagy baradaky bu ırym tutuşur, täleýnama diýip goýaýmaly. On soňa maýraten bellemeli zat, köplenç halk tarapyndan ırm edilýän boyçunyň görkezýäni dogry hem bolup çykaýar. Eýsem bu ırymyň azakände hakykata galtaşýan ýeri barmyka? Uzak ýoldan gelýän mehmanyň, uzak meýdandaky belli bir aradaşlykdaky adamyň özünden ençeme kilometr uzaklykda demlenen çaýa täsir bolup bilýär diýseler, oňa onanyp bolarmy? Ýa-da tersine diýeli, käsedäki jansyz, ödem çaýy edilen çöpüň boyçunyň nerdenleri gelýän mehmany duýup, suwuklukda galkyp, diklenip hereket edibermegi bolup biljek zat mı? Beýle ýagdaý ylym näle garaýarka? Damam öýleýin, ondan soňra dowam ederiz. Şu dogry çöle ylmyň munyň ýaly gümürtük zatlary inkar edip gelmegi hemmämize mälimdir. Ýöne anlanar bolsaňyz, biziň günlerimizde geçirilen ylmy warlyklar sade türkmen halkynyň ananyp gelen bu ırmynyň çyn ylmy esaslydygyny, özüniň durmuşda juda bolup biljek zatdygyny görkedendir. Bah, mehman eserje bolsa, gelin ilki bilen bu ırmyň hakykata näme derejede laýyk gelýärligini seljerjek bolalım. Türkmenler bu ırma näle göz getirip, onu gündelik ynama alandygyny düşünmäge teýnenşalym. Alimlaryň pikirine görä, adamlaryň töwereginde modamalyk bir meýdan bolup, ol meýdança mikroleptonlardan ibaratmış. Mikroleptonlar uzak aralykdan hem beýleki adama täsir etmäge ukypdyr. Çaýly käsäniň içindäki boyçu da dikelip hereket edibermegi şol mikroleptonlaryň täsiri bilen bagly bolaýmasyn? Parapsihologiýaly häzirki döwürde telepatiýa hadisasy diýen fenomeni giňden we çuňur öwrenmäge ýerişdi. Telepatiýa diýip uzak aralykdan bir adamyň başga bir ýerine pikirini etdirip, oňa psihologik täsir edip bilmegini aýdylýar. Akademikleriň aýtmagyna görä, adamyň näre öýjüklerini onuň özünden beýtiýar halda pikir hyýal döräp, şonuň belli bir uğra gönüp, uzak aralyklara geçip başga bir adama täsir etmegi bolup biljek zatmyş. Akademik Cohen Beethoven täsir meýdanynda dören hyýal tolkunlarynyň ören uzak tolkunlar diapazonunda, ýagny yüzlerce kilometr ýokarda akyp, adamlaryň telepatika gatnaşygyny döretmek mümkinçiligini döredýär. Şeýle hyýaly habarlaşmakda hyýal akymynyň tezligi takminan 0,5 0,12 bit sekund töwereginedir diýip çaklanylýar. Diýmek, uzak aralykdan adamyň pikir hyýaly başga bir ýerine gönükdirilende, ol şoňa ýetip baryp, ýagny çaý başyna oturan öý eýisiniň töweregindäki bir meýdana we onuň özüne psihologik täsir etmegi bolup geçýän eken. Käwat adamlaryň biri bilen duşan wagty. Biz seniň ýakynyna plan ýerde gürrüň etdik. Gulaňa şyňlan bolsa gerek. Diýenlerinde ol öz aýdanynyň çynlygyny bilýän hem däldir. Ýöne şeýle zadyň hakykat ýüzüne bolup geçýän bolmanyň mümkindigine näme diýersiňiz? Ýagny käsäniň içinde boyçu çombolan halaty. Kimleredir bir ýere mehmançylyga barýan adam, şol barmaly ýeri, öý eýeleri barda hyýal ýurdup, pikir öwürip barýan bolsa, onda onuň hyýalynyň özünden beýtiýar halda beýninde duýdansyz bolup geçen gizlen prosesiň netijesinde şol adamlara tarap gönügüp, oňa baryp ýetip psihologik täsir edip başlamagy bolup geçýän eken. Adam bilen adamyň arasyndaky telepatiýa gatnaşygyň bolmanyň mümkinligini bolar. Emma şol bir täsirin boyçuny herekete getirip bilmegine ylmy düşündürüş tap bolarmy? Tap bolmazmy? Garas tap däsen. SSR döwründe şeýle bir syna geçirilýär. Ol synada akademikler Belarusiýanyň Pelçişe diýen owasynda ýaşaýan ekstrasens aýalyň Beethowenyň suw edýän täsirini ölçäp görüpdirler. Syna üçin krantdan alınan adat suwy, mineral suwy, hem de
çeşme suwuny alypdyrlar. İlki olaryň şöhlelenmesi ölçeninde ählisi 20 kHz görkezipdir. Ekstrasens ayalyň ol suwlara ýetiren biotäsirinden soň görkezjiler değişiklikde 170, 190, 230 kHz görkezipdir. Şol bir wagtyň özünde suwlaryň moleküller düzüminiň ütgenligi ma'lum bolupdyr. Şonuň ýaly da suwlaryň wirusa garşy aktivligi epes artypdyr. Şol geçirilen tejribe adamyň betonuň suwukluğa güýçli täsir edýänli hakda çaklamany dolu suw edip bilipdir diýsek, ýalňyş bolmasa gerek. Egerde käsede boýtuçan bolsa, oňa diňe myhmanyň täsir diýipken görmeli däldir. Onuň şol çaý içip oturan adamyň ýa-da gapdalyndaky oturan adamyň betäsirinden bolmak hem mümkindir. Hytaýda, Taýwanda çaýa boýça bakyp palatmak däweken barlygy aýdylýar. Ýani gepin geskasy türkmenleriň arasynda şu çakaçelli saklanyp gelen bu ırmken ýöne ýere döremen. Eýsem orta asyrlarda güllep ösen alymyň täsiri netijesinde peýda bolanlar. Şubat video montajda oturýarkam, şeýle bir zat bilen garşylaşdym. Videoda şu oturýarkam, ömüre bar mehman geldi. Yani şu videoda mehmanın gelmegi, şu videonun temasy bilen bir araba başladı. Namellekde çeýnediň videoň sonunda. Wait.